Garaşyk töwüş tärileri boýunça meşhur turgan Habib Nurmagomedowň kakysy belli tälimçi Abdulmanap Nurmagomedow Türkmenistany özüniň ikinji watany adlandyrdy. İnternetde peýda bolan videoda Abdulmanap Nurmagomedowyň türkmenlere salam ýollaýan we ýaşlygynyň belli bir bölегiniň Türkmenistanda geçendigini aýdan pursatlaryny görkezýän video peýda boldy. Assalamu alaikum, Turkmeni с Ашхабада. У меня там вторая родина, почти молодость там осталась. Yeri gelende ýatdatdyk Russiýanyň Dagestan Respublikasyndan bolan Abdulmanapyň ogly Habib häzir Amerikanyň promowsiony Absolut Töwüş çempionatynyň, ýagny UFC'niň çäklerinde çykyş edýär. Ol professional hökümde geçiren 27 duşugynyň ählisini ýeňdi. Özüne Brut lakymyny alan Habib häzir UFC'niň ýeňil agram kategoriýasynyň çempionudyr. Şu aýyň başynda 30 ýaşly Habib Irlandiýaly meşhur turgan Conor McGregordan üstün çykyp özüniň çempionluk tituluny gorapdy. Şol duşuk käbir kommentatorlar tarapyndan UFC'niň taryhyndaky iň uly we düşewüntli çäri höküminde häsiýetlendirildi. Habibiň ilkinji tälimçisi kakysy Abdulmanap boldy. Ol häzir hem ogluny geçirmeli duşuklaryny taýýarlaýar. Habibiň çykyşlaryndan we sosial ulgamlarynda galdyrýan ýazgylaryndan çerin tutsaň, onuň kakysy bilen juda ýakyn gatnaşyklarynyň bardygyny, oňa uly hormat goýýandygyny aňsa bolýar. Çarşembe güni internetde peýda bolan videoda 55 ýaşly Abdulmanap Nurmagomedow gyzyl arwatdy. Ýagny häzirki Serdar şäherinde 2 ýyl gulluk edendigini hem belläp geçýär. 2 года Кизларвате служил. Galy berside Russiýanyň at gazanan tälimçisi Abdulmanap videoda ýakynda Türkmenistana barjakdygyny hem sözüne goşýar. Так, всем салам, скоро будем там. Emma belli tälimçiniň dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri hökmünde häsiýetlendirilen Türkmenistana ýeki özüniň ýa-da çempion ogly bilen barjakdygyny, umuman bu planlaryň näme derejede hakykata bap gelýändigini beýleki garaşsyz we resmi çeşmelere tasdiklatmak başartmady.